Assalamu alaykum mehriban ýerleşler. Her biriňiziň ojaňyza rızkal döwlet bereket, saglyk, çagajyklaryň gülküsini dileýän jaňy sag bolsun. Şu biz köp märekelere, toýlara baramyzda ýa-da internet ulgamynda ýagşy näme ýagýarsyň ýa-da sakaw çalyp ber diýip köp gaýşt edýärler. Şuň bir özümize maksat edinlik şul ýagşy näme ýagýarsyň diýen aýdymyň ady sona gelin. Şuň bir rowaýatda jemlenen rowaýatyň ady hem uluklar. Rowaýatyň awtory hem Ödünýa Nobadow. İr döwürlerde 3 tane gopulçy gyýdy bolupdyr diýe. Bu gyýdylara gopul çalmaşakda hiç kim öňüne çykyp bilmeýänler diýe. Gyýdylaryň iň ularynyň ady Uluk Kan ekeni, kiçileriniň ady Nädik Kan ekeni, iň körpüleriň ady bolsa Lälik Kan ekeni diýe. Gyýdylar bir gün gawatlaşarlaryna biz gopul çalyp biziň öňümizde çykylýan hiç ýyl gopulçy ýok. Biz bile öz aramyzda ýarşy göräýin diýip maslahaty gelirler diýe. Iň kiçiler Lälik Kan pendi toprağından tağtavadar ilinen eken ölün. Siz bir mart aylar, aprel aylar tağtavadara gelseňiz tebigat jarlanyp, gyzyl gülälek çykyp owadan görke gelýär. Hem öz göwnüňiz joşar diýip bulara çaklyk berdi diýe. Gyýlaram radylaşyp hawa iň ullary Uluk Kan ýola düşdi diýe. Uluk Kan ýola gelýärkä bir sebäpler bilen muň aýagy döwülüp, owa munam ýanyna tebipler barken buny öýdüp bejerip bilýän emlerini edip tağtavadara aşyrypdyrlar diýe. Näde kan ýolla gelýärkä hawa ýene bir sebäplere görä bu gyzdyryp üşüdip dilem sakawlapdyr diýe. Muňa ýanyna tebipleri gyzdyrmasyny hawa üşütmesini aýrypdyrlar. Ýöne diliniň sakawlygyny aýryp bilmändirler. Muny höre köşelep tağtawadara öýdüp aşyrypdyrlar. Onuň Lälik Kan bulary myhman alyp özi ýalyk 50-60 tane gyzy üýşürip pendiniň haly palaslarynyň ýazyp bulary garşy alyp salamlaşyp çaý çörek berip halak-hal soraşandan soň gyýdylar gelin bir şo bäsleşiň bellisini edeliň diýip ýa-ni köpçülükden sowurlyk gaýtdylar diýe. Barwan bir oýun düýüne çöktüler diýe. Bul oýun hem ýokarsyny bularyň gelişini bir çopan oglan syýlap otyr eken diýe. Çopanam 30 ýyldan bäri çopançylyk eden soň bu pursaty bir elimden gidirmäýin gyýdylara tarap golaýlap ýöre urady diýe. Gyýdylan kaptana barsa gyýdylar sen başla bolup otyr ekenler diýe. Iň ullary ulu başlar kiçi işler diýen ýalyk iň ullar Uluk Kan gopulda çalmaga başlady diýe. Uluk Kan çalyp bolýar, Lälik Kan bulan ýaragsyzlygyny duýup öz üçinden bundan gopulçarlyk bolmaz diýip gyýdylara haýyş edip gerek maňa beräň diýip haýyş etdi diýe.
nälik kan çalyp bolupdyr bolun diye gezek näzik kana geldi diye. Näzik kanyňam ýanky sakawlyk sadyna da geçipdir diye. Sakawam bolsa ýarş bolýar, sakawlawam bolsa çalyp berdi diye. Näzik kan çalyp bolýar, çopan oglan bulan ýanyna gönümeller barsa, agylar utanjylap, uýuljylap gaçy gitjeken ýa şo warmanyda aňyrdan bir bölejik bulut ýagmana geldi diye. Ýanky buludyň bir damjaty gyýlan üstünden damsa, hawa gyýlar edilip hasam utanjylap, uýuljylap gaçy gitjeken diye. Ýanky çopan oglan şu pursady elden bermejek bolup bulutda seredip, burkut dawada ýalwaryp, ýagma bolup diýip sady çalypdyr diye. Bu sadam aylan güllüň geçme bilen aýdyma urly, ýagma bolup diýen aýdym dünýä inipdir şo taýda. Onu başardymdan aýdyp bereň, dinleň diýjälem. Bir belecik bulut ey hey hey gel yare yağman o hey hey yarım menin çıkar koyun ey sağman o gözüm düştü gözüne hey hey deki gelen ey duman ey yağma bulup ey nazlı yarın ey üstüne gözüm düştü gözüne hey hey deki gelen ey duman ey yağma bulup ey nazlı yarın ey üstüne elime meneyine hey hey güllü gelen ey kesen o başıma varayım yüpene hatanım oynuyor yardan hey hey alsam gelom pozani yağma bulup ey nazlı yarın ey üstüne hey hey yarın otursa diye hey hey ağır gelen ey içinden seyran etsen ağır tağlar ey içinden fail değil gönlüme hey hey arman gelen ey içinden
Yağma bulu deyin adımım, yarım ey üstümüm. Faildir gönlüme hey hey hey, arman gelen ey içimden. Balım olsun yağma ey, yarım ey üstümüm hey hey hey. Çopan oğlan yağma vurup diye aydım ayttı olun ya. Kıyılar çopanın sesini eşitip kaçıp uyolcurap kaçıp vurdular diye. Kıyılar kaçıp barışına iki kıyıl kaçtı yankı neydi kan ka ılgap ka yorap kaçatı gelmeyen gideti gelmeyen dur diye. Kıyılarım bunu duydu da barın şol çopan oğlanı aydın başı boş olsa boy oğlanı olsa neydi kan şuna durumca çıkmana razı edidiler olun ya. Çopan oğlanı beğenip men 30 yıldan beri çopançılık ediyen mağalımlar başka ben azadım yok, toy etmeye men razı deyip razılaşıptır diye çopan oğlan. Leylik Han'ın kurunan toyunu, bulun toyunun koşup koyuverdiler diye. Tebigaten bu zatlara beğenip yankı bulup yağmana başladı diye. Şu tayda çopan oğlan öz sögür yarına seredip sona gelinip bir saadı çaldı diye. Bu saadan ayın günün geçmeye ulen, vaktin geçmeye ulen sona gelinin aydıma uğurlu. Ona başarımdan aydıp verel canı sağ olsun dinleyen deyince alın. Yavaş neme yağyarsın, yavaş neme yağyarsın. Yalan seni dilediğime, ey gelin nire baryarsın o. Bir vakit onu öyle diye, ey gelin nire baryarsın ey. Bir vakit onu öyle diye. Baydili kendi kılyan ağrama salon döşüne. Sona gelin sülmürem gelay sedine kaşıma yey. Ey sona geline sülmürem bir gel sedine kaşıma yey. Uzaklardan adını eşitip, uzaklardan adını eşitip, aşığa bulma adına yey. Sona gelin kemağallar, bizim salgıla yadına yey. Ey sona geline kemağallar, bizim salgıla yadına yey. Senin bakan beşiltimin kupbaycığına kımmattır o. Sana aşığa bulurlar ey, Muhammed'e ımmattır ey.
sana aşığa bolunmaly, kucağına ümmettir o. Çopan oğlan bolaydy maýdandan soň rowaýatymyzam jemlenýär. Dinleýän üçin köp sag bolun. Ýene de isleg bilen aýdymlaňyz bolsa tesirlerde ýazyň. Başarlymyzdan elimiziň wagtymyzyň ýetdiginden ýerine ýetirip berýär. Jaňy sag bolsun.